Prezident Volodymyr Zelenski Ukrainanyň gündogurundaky Severodonetsk şäheri ugrundaky töwesiň Donbasyň geljek ykbaly üçin aýgatlyjy bolup biljekdigini aýtdy. Rus waswalyjy güýçleri Ukrainanyň tenagy taýdan möhüm şäherine garşy barha köp artilleriýa toplaryny atyp Ukrain gorugçylaryny şäheriň çetlerine çekilmäge mejbur etdi. Suňky, ýagny doly gerimli ursuň 105-nji günündäki maglumatlara görä, Severodonetsk Donbassdaky çaknyşyklaryň merkezi nokuda bolmagynda galýar diýip Zelenski 8-nji iýunda eden çykysynda bellädi. Ol Ukrain güýçleriniň öz pozisiýalaryny taklaýandygyny aýtdy we duşmanyň möhüm itkileri çekýändigini sözüne goşdy. Bu ören aldym berdimli, gaty agyr töwes, belki-de tutuş ursuň dowamyndaky iň agyr töwes. Bu ugrda özüni goraýan ähli kişi we her bir kişi minnetdardyryn. Köp babatda Donbasyň geljeki ykbaly häzir kesitlenýär diýip Zelenski nyktady. Luganskiň häkimi Serhiy Haydaýyň Telegram tahypasynda beren maglumatyna görä, Rus waswalyjy güýçleri Severodonetskiň aglab tebitini gözegçilik edýär. Şol bir wagtda şäheriň senagat zorlugy henizim özleriniň gözegçiliginde galýar. Ol çaknyşyklaryň şäheriň küçüklerinde dowam etdirilýändigini hem aýtdy. Ruslar ähli zady weýran edýärler diýip Haydaý döwlet telewizionyasynda eden çykysynda bellädi. Olar tanklar we artilleriýa bilen ýaşy saýlaryny okutýarlar diýip häkim sözüne goşdy. Severodonetsk ugrundaky töwesler eýäm ençe mehipde bäri dowam edýär. Rus waswalyjy güýçleri fevralda Ukraina hüjüm etmeginden soň ýurdun beýlik tebitlerinden ýa-da testirilmegi netijesinde häzir bar ünsüni Severodonetska gönükdirdi. RBC Ukraina nesriniň Haydaýyň sözlerine talgylanyp beren maglumatyna görä, mundan bir näçe gün ozal Ukrain ýürüýti güýçleri garşylyklaryň hüjümlere geçip, şäheriň ýarpysyndan gowrak tebitini azad etmegi basarypdyrlar. Emma Ruslar tebite uzak ağırlykdan artilleriýa toplary we aviasiýa bilen zarby urup başlanyndan soň Ukrain güýçleriniň eýeleýän tebitlerinde galmagynda mani galmandyr. Haydaý Severodonetsk bilen derýa arkaly terhetleşýän Lysychansk şäherine hem zarby urulýandygyny aýtdy. Haydaýyň we Zelenskiň berýän maglumatlaryny garaşly çeşmelere tasdiklatmak mümkin däl. Britan aňtaw gulluklarının 9-njy iýunda beren gündelik briefingine laýyklykda Rus goşuny Severodonetsk bilen birlikde gün ortadaky Izum şäherine hem hüjümlerini ýaýmanlatdylar. Bu ağırlykda 8-nji iýunda Rus Daşary işleri ministri Sergey Lavrov Ukrainanyň galla önümleriniň eksportyny ýola goýmak meselesini maslahatlaşmak üçin Türkiýede özüniň türk kärdesi Mevlut Çavuşoglu bilen gepleşikleri geçirdi. Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan itaatsyz urşunyň arasynda ýurdun deňiz portlaryny böwetlemegi bilen dünýäniň itaatly galla eksportörlöriniň biri Ukraina toplanan hasyly daşary ýurtlara çykaryp bilmeýär. Waswalyjy Rus goşunlary Ukrainanyň galla ambarlaryny hem nysana tutýarlar. Çavuşoglu Ukrainanyň deňiz portlarynda duran galla hasylynyň eksportyny gaýtadan ýola goýmak boýunça gepleşiklerde öňe gidişlikleriň gazanylandygyny aýtdy. Ol Ukrainanyň owu hojalyk önümleriniň howpsuz geçmegi üçin halkara jemgyýetçiliginiň himayetiniň gerek boljakdygyny duýdurdy. Burada tabii Ukrayna tahıl ürünlerinin ayçiçek ve ayçiçek yağının uluslararası piyasalara ulaştırılması karşılığında Ol muny amal edip boljakdygyny ynanýandygyny hem sözüne goşdy. Ukraina we Günwataryň köp hökümeti Russiýany dünýädäki azyk üçinçilik krizisini öz bähwitlerine ulanmakda aýplaýarlar. Mundan öň Moskwa halkara sanksiýalarynyň ýatyrylmagynyň öwedine Ukrain galla hasylynyň eksport edilmegine mümkinçilik döretjekdigini aýdypdy. Emma Günwatar hökümetleri bular ýaly ädimi reddetdiler.